Sizin bak toyuňyzyň şanyna ne Türkiýedäki ýegeriniň ogunlygynyň adyndan gowy arzuwlar beýan edilýär. Üretesi haýalynyň toy sowgatlary bar. Şeýle-de Haji Muhammed Şanyň owadan aýdymy bar. Dawaramyz şol hajaýyp arzuwlardan soňra owadan aýdym bilen dowam eder. Elemen zatyny menim ýa toyuň alyp barjasam, şeýle-de toy hyzmatynda bolýan videolarda barýan Jeyhun Production'am oğul Nurmad'ın toy soğutu günde hizmette oluyaz. Hacı şu gün 6 yaşını dolduruyor. Eğer saadetleşler Hacı'nın köyünde yönemi ihmallarını taşlap, İlyas'ın beginlerin gün begineyin siz bilen bile deyip toya geliptir. Şu üçüynüm Hacı'nı kutlap, yedilmi ihmalları, neş körpecağını kutlap, bir el çarpıyaz mı? Benim ecem bolmaly bir zenam bar